Hemen salam arada video koyupdum. Yılı täze ve arzan maşinler nereden almalıyım? Şu hakta Amerikan auksion hakta, Copart hakta. Diňe Copart'lar başga da auksionlardan maşin alıp berýänler. Her kim soraýa da nähilek almaly, uslovyalar, opşam gatkan sorag gelýär. Her bir adama jogap berip geçip bolanok düşünüň. Şoň üçin şu wijan men uğradan kim sorasa şu wijany uğratjak. Ana şu da şu ýerde hem uslovyalar diýip men uğratjak. Şu wijan dol görüň, ünsüjede diňleň. Başladyk. Maşin göreli bir krok göräs, kakras biziň medeniýetimiz berde. Iň birinji berilen soraw, men nädip inanmaly? Pul bersem men maşinim gelermi, gelmezmi? Şu sorawa jogap, siz inanýan adamyňyzdan zakat etmeli. Mysal üçin maňa inanýaňyzmy, menden zakat etýäňiz, başga birine inanýaňyzmy, başga birine zakat etýäňiz. Şoň üçin aňarda bir belli bir jogap ýokdary şoňa men size aýdýan, inanýan adamyňdan diňe zakat etbilýär. Häzir özüňiz Copart'tan account açyp aňarda pulunu töledip, zat edip, ýa-ni aksiýer edip içinde pul durmaly, şoby auksiondan oýnaňyp içine pul olar, içine pul salyp zat etseňizden bolýar. Ýöne bir zat da maşinadır alýaňa, degimne wer alýan da. Edil degimlik zat aljak bolsaňyz gater kymmat. Onuň çalak-çulak degen zat alýan. Krel ana şu ýerde men goýjak. Öz alan maşinamda krel kapot çalşmalar bolýar, aýrbaklar ýerini, opşam ýa şol tigir döwlen, toýş tigir deşilen ýa şoňa tigirine bir zat bolan. Şoňa ýeňiljek degimli zat alýar-da. Şonu düşünmelisiz. Maşiniň degimine nähilek şol ýeňil degimmi, agyr degimmi, zapçaslar nähilek ana şol zatlar siz düşünmeli. Edil özüňiz şoňa düşünýän bolsaňyz, özüňiz account açyp, özüňiz ýöne account açmak üçin bir giden öz kellarlary bar. Onu özüňiz gyzyklanıp görüň, nerede nähilek hasap dolar bolýar. Ana o zatlar özüňiz ediň. O zatlarda däl bu video. Bu video immini şol maşiny zakat etmek hakda. Onuň ýanky maşin görýäňiz-de siz bilmeli. Haýsy maşiniň haýsy zapçasy nähilek. Häzir onu oňartmalam da, onuň häzir Türkmenistandan alanyňyz amat bolup durmasyn da, käbir şoňalyk bolýar, arada biri ýazýar maňa, Kemralyk, men maňa Türkmenistan bakadan gymmat oturdy, şuňalyk remontyna $5.000 çykdy diýär. Hani win kodunu urat diýsem o taýda bolan zat ýok. Krel kapot diňe $5.000 opşam sokup da onu, gowy ilertirler. Maňa ýazdylar birinji. Şuňalyk maşin alyp berýäňim bawa $100 alýar alyp berýäňiz üçin. Aýtdym bolan, şonu gymmat görüp başga bir ýerinden sargapdyr. Olaram gowy edip zat etdirler däre, sokupdyrlar. Onuň o taýda men bilemok näme etmesini. Men wapşe hiç kime jogap berýänler. Biziň jogap berýän zadymyz diňe bizden zakat etseňiz maşiny. Galan birinden ana planyny zakat etdim, ondan pulunu alyp bilemok, onda adet berä. Şoňalyk ýazýanlar amma men oňa zatlarla meşgul olamok, öz isim, öz aradan metek bu wijanam görýäňiz garankda çek otur. Maksimal gyska wizet çek bolýarna şunu. Indi seredin, birinji soragyňyza jogap berdim. Näl inanyp bolýar? Soraşdyryp ideşdirýäňiz, görýäňiz ýa-da inanýan adamyňyza zakat edýäňiz. Bollana şol men jogabym, başga jogabym ýok. Indi ikinji, pul ýagdaýy nähilek geçilýär. Maşin auksiondan näçe alınýar? Şo pul gün geçilýär. Auksiondan diýeli, ina biz Kemralyk, Kaýlandyralyk soňky ýadymyş şäner gatkan maşin alındy da ýadymyş şäner aýdaýyn. Şo taýda $5.900 näme bir zat alındy da. $5.900 alındy diýeli Kemranyň mysal üçin. Şoň primerne $5-600 komissiýasy bar, ol Copart'yň öz komissiýasy. Şoň çek çaýyş çykýanlar, men berde size hiç kimin çegini görkezmesin. Men nok sebäbi problem bolmasyn diýende, çekde gün görkezilýär. Maşiniň bahasy, komissiýaň bahasy, opşy summaň itok diýip çykýanlar. Madinadan da adalangyda insa şakda zat çaýyş çykýar. Şol çykýar. Ýani o taýda hiç ýyl alajak zat ýok. Ondan soň berden häzir ýanky accounty Dubaydan doldurdurýar da. Onuň o taýgym uratýan, tanışdan bilişden käbat mudur etýän, käbat komissiýaly uradýan. Ana şo komissiýanam maşin aljyň ölçekkendir. Ondan da saram $100 alınýar. Alyp berilen üçin. Ýanky $100 içinde siziň maşiniňiz alınıp berilýär. Ondan da sara Dubayda oňordulyp berilýär. Polny Türkmenistana gelip tamojadan eliňize alýan çaňyz ýanyňyzda bolýar da sezelen bile gidip tamojadan maşiniň zat diýip gowuşurulýar da. Maşin öz adyňyza zakat edilýär, şoň üçin siz Türkmenistanly bolsaňyz öz adyňyza zakat edin. Eger siz başga ýurtda bolsaňyz, ejeňiziň, kakaňyzyň, doganňyzyň adyna zakat edip bilýäňiz. Ondan soňra bärik gelen soň atdan ady edäýmel, ol kyn zat ýok. Basyp berilende de $100 pul alınýar ulanlar. Opşemy zatdan daşar $100, ýanky $100 içinde de aýtdym nämeler baglygyny. Isteseňiz siz Dubayda özüňiz oňartsaňyz da bolýar, adam tapyp, isteseňiz biziň tanışlamyzyň üstüne oňartsaňyz bolýar. Olaram oňart beren üçin diňe maşin alyp gaýdyp, ýanky seredip zapçaslar zadyny alyp, hemme zat işini eden üçin $100 alýarlar. Primer $100 hawa. Ondan
daşaram ýanky zapçaýslan pulla ussan haqqy opşam şoňlar çyk rasxotlar bolýar. Size gowzat maşin alýaňyz-da diýeli şu $6.000 kamera alýňyz. $6.000 kamera alýňyz. Opş ödüňiz oturjak baha aýdylýar. Şu wagt kameralar primerna $10-20.000 oturýar ödüňiz. Kameralar lese imprastoy. Iň minimalny 10 yer gerekdir kamera almak üçin. Käbir aýdar ay men 9.000 oturtdum, ýene bir 8.000 ol Dubayda krey edilip motor karobka çalşylyp op şoňalak saatlaram ba. Oňaly arzan oturdurýan wagtam bolýar. Ýöne biz şu wagt imna Amerikan auksionuna aýdyp berip ötün. Ondan da saram biz şu wagt ýadmy şu Türkiýeden Dubaydan paket maşynam alyp bolýandyr. Mesele ýok, arkaýyn habarlaşyp bilýär, zakaz edip berip bilýär. Ondan has arzan oturdup bolarym diýip ýazjaklar bolar. Nesibe? Käbag $4.000, 3.5-da kamera alynýar ýa gowy. Normalca. Häzir erbetdigimiz zat alamdyk. Biz näme üçin? Sebäbi häzir sen erbetdigimli bir zat alsaň da sen zapçaýsa çykarýan şo puly. Ýanky maşyna däle zapçaýsa. Zapçaýsa mut däle Dubayda arzan olunady. Mut hiç kim size zapçaýsa berýär. Ondan da şaram oňortma haqqy bolýar, soň bärik gelen soň opşam seretdirler. Şoň üçin listni çykdyjy bolýar. Erbetdigimiz zat alamdyk. Maşyn haçan gelýär? Maşyn primerna çağadan da oldu. Maşinler primerna 4-5 ayda gelýändir. Oňa biz belli bir garantiýa berip bolanok, sebäbi öň 3 ayda gelýärdi. Soň İsrailli, ollidi, bullidi raket atdylar, opşam uruş başlady. Ondan soň 5-6 ay çekýändir. 5-6 ay egilýär. Häzir 5 ay diýdin, 5 ay 10 gün geldi maşyna falan diýip gary etjekler. Zakaz edip oturbak. Sebäbi ýolu belli bir garantiýa berip bolanok. Gebärak diýşerler. Maşynyň gelýän wagty 5-6 ay ynanyp bolýarmy? Pul o zatlardan jogap berdim. Başka näme soraw ba? Kommentariýa derdim, jogap berjek. Ýöne gaýrat edin şu WhatsApp'tan wara, gün jaň etmeň maňa. Ýazyn men özüm jaň etjek size. Mysal üçin şu wagt video çekip oturmyn. Äsidem jaň edýäňiz. Menim internetim açykdyr. Menim internetim pastiýan açykdyr. Şonuň onuň öçürýär, ýene bir zat onuň ýazýaňyz ay öçürdi ýene. Şoň aksat diýmän, düşünüň ýekejedim, bir giden iş edýän. Bir ýerde durabok da stabil işlerle menki düşünüň şoň üçin hemme wagt boş bolamak. Şu videonam çekiniň sebäbi men hemme sorawlara jogap berip geçem. Ogna edil aljak bolsa biri gelýär ýanymyza, bärde gözüniň öňüne alyp berýär. Mesele ýokdur. Käwagt maşyny bir oýun alyp bolýar. Käwagt maşyn bir aýlap 40 gün alanmaltymyzdan maşyny. Sebäbi nähile amatly variant gözlenýär. Häzir her kim alýar o taýdan onuň gowdadyňam hyrydarken bahada gymmatly ýa. Ýanky size de biz arzan alyp bermeli. Arzan alyp berjek bolsam ýanky alyp gowda momenta garaşylýar. Arada haýlandyrary primerna 15-20 gün alyp, soň bir san tanşowlanlar we şoň kamerasyny intäm alyp berip bilemek 40 gün boldy. Sebäbi arzan raksat isledi, gowja raksat, onuň şoňa görä gözlenýär. O da her wagt gawat telen, şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Onuň agzalamyzyň birini alyp berdim. Onka gün 2 gün alındı. Nesibe de 2 gün alınyan wagtama, 1 gün alınyan wagtama, 1 aýda 40 gün ödü. Ana şo zatlary ýadyňyzdan çykarmaň. Indi maşyn zakaz etmek üçin näme etmeli? WhatsApp'tan ýazym, men izine ödüm jaň ederim. Ýadarym. Ýa-da türkmen nomera gön jaň edäň. Nomerler maşakda duranlar. Jaň edin gönü gelin bäri kökman gelmeli. Siziň özüňiz daşary ýurtda bolsaňyz bärde doganyňyz, kakaňyz, oglanlardan birini uradyň, tanşyňyz birini uradyň, bärde görkedeýin gözüň agyna. Ya da hiç kim yok bolsa, hökman suratda depozit uradýaňyz belli bir summa sebäbi maşyn basylandan soň da siz şu maşyny aljak men diýip ma Winco ödüňiz uratsaňyz da bolýar, men tap bersem bolýar. Ha o alal doşun ýa. Men şonu basýana, şonu men alaýmaly. Hiç başga variant ýok. At men etsem $1000 straf bolýar. Kameralarda $800 şoňa aqlat, haýlandyrlarda $1000 näçe dolar opşam straf wa. Şoň üçin bir basaňdan soň bolly. Öýde ýol ýok da alaýmaly. Şoň üçin hökman suratda şol hatçap strafyň puluny getirip gitýärler. Bizde köp alyp berýänlerimiz pastiýany klientlarymyz. Onuň daşar agzalamyzdan gat köp bolan alyp berdik. Soraşdyryp bilersiňiz, iýdeşdiriň, hiç problem ýok. Maksimal halal işlejek bolýar. Ağlamak niyetimizde ýok. Häzir biriňiz ağlap mıngça auditoriýaň içinde awraýyn gaçyraňa diýerok da düşünýäňizmi? Maksimal halal işler. Kime gyzykly bolsa Amerikadan ýa-da Dubaydan maşyn sargajak bolsaňyz, auksiondan arkaýyn habarlaşyp, ýazyn WhatsApp'tan ödüm jaň ederin, mesele ýok. Ondan soňra ýanky uslowiýalar, edil şo uslowiýalara razy bolsaňyz jaň edin ýazyn. Gaýrat edin. Häzir maňa ýazýanlar bar, men maşynym gelsin, onuň pulunu berjek.
Dostum sen maşinin gelenden soň pulunu berjek bolsaň, hana bazar gidýän alýan. Häzir hiç kim $100 üçin $10.000, $20.000 pulunu yatyryp, 5 ay, 6 ay şo pul yatyryp, saňa maşynyňy dostyp üstüne $100 almaýar hiç kim. Her kim üstüne prosent bilen alýar. Köpräk alýar da ýa-ni düşünýäňizmi? Häzir köp satylýan maşynlar Türkmenistanda auksiondan alynan maşynlar. Onuň aňardan primärne 10-20% peýda bolup satylýar da gelenden soň. Sebäbi 5-6 aýlap ýanky garaşylýar, opşo pulun durýar. Ay karoçy hiç kimiň pulunu hasaplajak ýa, o primärne aýtdym men size. Häzir auksiondan alaňyzda primärne haýlandyrlar, kemrler size 2-3 miň ýalak arzan düşýär. $1000'dan aşağı $3000 çenli primärne arzan alyp bolýar. Ýöne garaşýaňyz 5-6 ay şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Howluk durup, bol resko uratdyrmaly, men toýum ýa öýlenýän 10 ýalak zat bolanokdary. Lotgoda gelýär, ullokan gaýykda, gemide gelýär. Gelýär konteynerda Amerikadan maşynyňyz Dubaýa düşýär, Dubaýda ýanky oglany alyp gaýtýar, ondan soň seredip çyk bäri urajýarlar da. Galanam näme sorak bolsa, oglanlar ýazyn kommentariýada, WhatsApp'tan ýazyn, ýöne maksimum hemme zat düşünürdim şu ýerde. Şu ýerde aýdan zatlamy soraman gaýrat edin. Birinji, pul nädip ynanyp bolýar. Ynanýan adamgyzdan zakat edin. Ikinji, pulu nähil geçmeli. Maşyn näçe allyň, şo pulu gün geçmeliler. Üçüncü, ýanky näçe wagt gelýär. 5-6 ay primärne şu wagt şeýle. Hemme zat gülýärlik bolsa, öňkälik ýene 3 aýda gelip başlar. Bolly, başka kakby sorak ýokmy kadän? Iň esas soraklar şo kopartlarda, auksionlarda. Hemem lüboy wagt ýadyňyzdan çykarman. Bärden arzan alyp bolýar. Häzir aňardan wat şey diýim ýok. Has gowda adam alyp bolýar, gymmat. Bärden gymmadan düşýän wagt bolýandyr. Ýöne köp adam şoň alamy edip alýar. Aňardan ay sürülmedijek zat bolýar ýa bir 200-300 kilometr geçen da çoň ýalak zatlarym satylýar. Oňa adam auksiondan tap bolýar. Opşam auksiona goýulan maşynyň bar satylýar. Şo taýda auksiona galýan zat ýok. Galanam koparty priложение bar. Açyň, girin içine görüşdürün özüňize gerek maşynlary. 2020-21 modeller zakat edýänler. Diňe 2020-21, 2019-dan zakat edýänler. Sende 2020-21 minimum. Has bolsa 2022-23 zakat edin. Rastamoşka arzan düşýär. Ýene bir zat, bu iň soňuna çekdim muny, häzir wideoň ortasyna goýjak. Seredin. Tamojndan alyp bolýanlar. Tamojna baryp göreň, gelýän maşynlar bolýar, Türkmenistan täzelän maşynlar, eýeler köp satýar, şonuň üstüne peýdasyny götürýär. Ana şo taýdan arzan alyp bolýar. Edil arzan alyp bolýar diýemde, kopartdan arzan däldir. Sebäbi olar uje kopartdan alırlar, garaşdylar, 5-6 ay maşynlar geldi, şo taýdan öz peýdaçylygyny görýärler-de, satýarlar. Kime gyzykly bolsa, lifehack diýsem bolýarby? Marta mojna barın, bir giden maşynlar gelýär günde. Barýaňyz, görýäňiz, eýesi bilen düşünýäňiz, peýdaçylygyny berip alyp gaýdýaňyz. Ana oň ýaksada et bolýan ýöne, ol kopartdan, auksiondan alanda gymmadrak düşýär. Ýöne siz 5-6 ay garaşaňdyk, maşynyňyz uje gelen bolýar düşünüňiz. Ana şuňal video oglanlar, maksimal size peýdal video oglanlar pikir edýän, hemme soraklaryňyza jogap berenler diýip pikir edýän. Like, kommentariýa dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kime gyzykly bolsa da bilýäňiz nerden habarlaşmaly. Iň esas adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.